Älem-jahanda geçen garynlarda-da, şu zamanda-da bar. Munazyr ulamalar bolýar. Oturýarlar, munazyr etýärler. Şon ähli batyl hemişe özüne görä delili bar. Näme? Şo ýehudi bolsun, mesihi bolsun, musulman bolup 73 fyrka boljak diýipdir pygamberimiz. Şoň 72-si jähennemi, diňe biri hak diýipdir dämi? Şol ähli sünnet wal jemaat bolýan bolsa, şo galan 72-si-de öz ýanyndan özi Kurandan, hadysdan delil getirýärler. Her wagtda bolupdyr. Ýehudileriň üstünden, mesihileriň üstünden her wagtda yslamyň aleýhine şubuhat kän many oklanyp-da, suratynda olar hem gynansak-da yslamyň aleýhine zähmetler çekýärler ýaly. Dördünji garynda Gazy Ebu Bekr Baklany rahmetullahi aleýh diýen bir adam geçipdir. Mowlana Ebu Bekr Baklany rahmetullahi aleýh munazyr adamyşdyk. Munazyr etýärmişdik. Hasam hassa Ýehudiler bilen Mesihiler bilen munazara etýärmişdik. Umumy suratynda. Otam bu bir gün bir däne rahibe sataşdy diýýär. Ýaňky Mesihiliň özüni abyt, ybadatgüzar bilip bilen adamlaryna. Otam ol Mesihi dolan hakynam Entumul muslimun indekum unsariýe diýipdir. Siz musulmanlar nejatperest diýipdir. Siz musulmanlar, ýagny Mesihi aýdypdy-da, siz musulmanlar nejatperest diýipdi. We mädäke diýipdir. O näce bolýar diýipdir. Onda aýtdy diýe. Tubihuna li enfusikum ziwajil kitabiyye. Siz musulmanlar özüňize ähli kitabyň heleýlerini halal bilýäňiz. Osam we la tubihuna li gaýrikum siz mesihi heleý alýaňyz. Ýehudi siz heleý alýaňyz musulmanlar. We la tubihuna li gaýrikum az-ziwaj bi banatikum diýdi. Emma öz gyzlaryňyzy ýehudilere, mesihilere bereňzok diýipdir. Nejatperestlik daşy diýipdir. Fakat özüňizi. Biz diýipdir, ýehudi bolsa size berýäs. Mesihi bolsa size berýäs, emma siz musulmanlar nejatperest bolmaly. Nejatperestligiňiz bolanlygy derekli, siz öz gyzlaryňyzy ýehudilere bermeýäňiz we mesihilere bermeýäňiz diýdi. Indi munazara şu iki neferiň arasynda. Jogap berdi diýýär Mowlana rahmetullahi aleýh, Nahnu netezewwejul ýehudiyye, Biz ýehudi heleýleri alýas, o näme diýip, Li'ennena amenna bi Musa. Biz Musa pygambere iman getirgil diýipdir. Şondan üçin biz diýdi, ýehudi heleý alýas diýdi. We netezewwejul nesraniyye, Mesihi heleýi-de biz alýas, li'ennena amenna bi Isa diýdi. Biz Isa pygamberi kabul edigil diýdi. We entum meta ma amantum bi Muhammedin, siz her wagt Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem iman getirseňiz, hawa, zewwejnakum bi banatikum diýdi. Biz-de öz gyzymyzy saňa berýäs diýdi. Febuhitellezi kefer. Mata mefut boldy diýýär. Nägadar owadan jogap beripdir bilýäňmi? Soňram şo zamanda garyn çarymyň gürrüňi, ýagny müň ýyldan mundan ozal bolan gürrüň şi. Şo zamanda-da şoňa meňzeş şobahatlar barmyşdyk. Şo zamanda-da şu zatlar bilen yslama hemle edipdirler, musulman hemle edipdirler. Ondan soňram muny Aragyň padyşasy şo zamanda muny Gostantiniýa ibertdi. Gostantiniýa diýen şi Türkiýede, Istanbul. Şo zamanda Imperatoriýa Rumy Şergiň paýtagtymyşdyk. Soňram Osmanyla, türkmen Osmanyla jihad etýärler, olaň elinden alýarlar, döwleti Osmanyny gurýarlar, otak Islam bol dakýarlar soňra Gostantiniýaň adyna. Soňram bir zaman näme bolýar? Istanbul bolýar. Şu wagta Istan zadyň bol diýip aýtdyk-da, o zaman Islam bolmuşdyk ýaly. Onda Allam Baklaýy rahmetullahi aleýhi şo tak iberipdir. Näme? Sen git şo takyň mesihileri bilen näme et? Munazara et diýdi. Şondan gitdi diýýär. Barany şodur, bärden habar bolupdyr da bular. Barany şo mesihileň patyşasy şu taýda Rumy Şergide, paýtagtynda Konstantiniýada habar bolugly musulmanlaryň ulakan alymy biziň ulamalarymyz bilen munazara etmäne gelýär. Näme diýdi? Onda şol Wurudy, ýagny içerik girmeli, gasra girmeli gafyny gysgaldyň diýdi. Bir towreki adam girjek bolsa şeýle ruku edip girmeli. Başga form ýok diýdi girmeklik. Çäresi ýok diýdi. Biz aňry ýanynda gafyň öň ýanynda durarys. Oňa biziň öňümize gelende şeýle täzim edip, bize ruku eden ýalak bolup girsin diýdi. Gafyny hem gysgaltdylar diýýär. Öňünden depesinden örtdüler, eteginden örtdüler. Indi şu gafydan şeýle wurudy şeýle girip çykjak bolsaň, Näme men hemme kişi ruku edip çykmaly diýesinden. Ýa ruku edip girip gaýtmaly diýýär. O zaman Molla rahmetullahi bärden bardy diýýär. Gör hakanam bildi diýýär o zaman. Hä, bula meni şi ruku et halatynda içerik salyp, aňyna da Mesihileň patyşasy dur, dogry şoňa ruku eden ýalak saljak bolýar. Bu näme etdi diýýär. Ýüzüm beýle öwrakynam dogry yzlyn gitdi diýýär. Dogry barakym yzlyn yzlyn barakynam dogry gapdalyny Ýan gapdalyň yzyna ber akynam, göýäň galakynam beýläge öwrülipdir-ha. Aňlady diýýär osam, O-how, men geň adam bilen tarap, bu, bu şohy adam däl diýdi. Dahalal Baklani fehaýýahum we lem ýusellim aleýhim diýýär. Içerik girdi diýýär osam. Tamam, ýahudylar otyr, ýahudylar mesihiň ulamalary otyrlar. Otam diýýär, Fehaýýahum, salam bermedi diýýär. Şol biziň dinimizde pygamberimiz ejaza bermäpdir ýehudy mesihlere salam bermeklige. Fehaýýahum, ýöne hal-ohal näce sag-aman otyrmy, kökgün otyrmy, gawçylykmy diýýär, içerik girdi diýýär. Onam, soňam sümme iltefete iler rahibil ekber. Ulakan rahyplerine köşe paplar bolsun ýa papyň bärýany bolsun, şoňa ýüzlen akanam, Keýfe halukum we keýful ehli wel ewlad diýipdir ýaňy. Hal-ohal näce diýipdir ýaňy paplaryna. Zenanaň haly näce, oglangyşyň haly näce diýip sorat diýýär. Indi habary kimden al? Habarçyndan al. Olaň paplary, rahyplary öýlenmeýär. Düşünýärmi? Şolara öýlenýäň diýmeklik, aýalyň näce diýmeklik, oglangyşyň näce diýmeklik, olakam bir töhmet diýen özlerine. Bu-da bar akam näme etýär, şony soraýar. Ulakan paplaryny ýüzlen akanam keýfe halukum wal awladi wal ahl, oglan-uşaň haly näce, içeri ýagdaýyň näce, aýalyň haly näce diýip sorapdyr-da. Şonda gazyba melekur Rum, ohm şonda ýaňky patyşasy Rumyň gaty gaharlanyp, Elem ta'lem bi enne ruhbanana la ýetezewwejun, sen meger bilmeýäň biziň rahyplarymyz, abytlarymyz, keşişlerimiz, papgyssislerimiziň öýlenmeýänligini, oglan-uşak öndermeýänligini, meger sen bileňakmy diýipdi. Ohm bu näme diýdi? Allahu ekber diýip durasam. Tenezzehune ruhbanakum aniz-ziwaj. Öz pap keşiş gyssyslaryňyza öýlenenak diýip aýtýarsyňyz. Zenanasy ýok diýip aýtýarsyňyz. Oglan uşagy ýok diýip aýtýarsyňyz. We keýfe tettehimune rabbakum. Siz Hudaý Tagala näme töhmet urýaňyz onda diýdi. Ki Hudaý Tagala ogly bar diýip diýdi. Aňladym näme jogabyny? Äjip bir ýeni, äjip şu form bir hakkani ulamalar geçipdir. Siz näme form Hudaýa töhmet urýaňyz onda? Merýem aleýhissalam öne heleý edip aldy. Ondan Isa aleýhissalam boldy diýmäňi näme diýip. Dym dyrs diýýär. Hemmejekleri başa gaýlap, ýürenklerini asan soň görseň daşa. Näme diýjeklerini bilmän o. Ýaňky Mesihi patyşa gaty bir biedebi suratynda Fema kawluka fima faalet fahişe diýdi. Aişe diýdi. Aişäniň eden işiniň hakynda näme diýýäň sen diýdi. Hazreti Aişe radiyallahu anha töhmet urdular. Musulmanlar töhmet uranak, munafyklar töhmet urdular, rawafyz töhmet urdy. Aişäniň eden işiniň hakynda näme diýýäň diýdi. Mowlana rahmetullah jogap beripdir, In kânede Aişe radiyallahu anha kad uttuhimet. Eger Hazreti Aişe radiyallahu anha töhmet urlan bolsa, ki oňa munafyklar urdular. Fe inne Meryeme kad uttuhimet eden. Bibi Meryeme-de töhmet uruldy diýdi. Nirede töhmet uruldy? Hop, wagty ki aňyrdan Hazreti Isa aleyhisselam gelýär-ä. Aňyrdan Hudaý Teala hop ony külen malahym öz şoň ruh, şoňa dem bolupdy malahym. Şo turdan dünýä gelipdir-da. Fe atat bihi kawmaha tahmilu Kuranda gelýär. Fe atat bihi kawmaha tahmilu qalu ya Meryemu laqad ji'ti şey'en fariya. Wagty ki Isa aleyhisselam aňyrdan gujagyna alyp gelende Eý, Merýem, munyň näme, munyň näme diýip, geň galdy diýýär. Ýa uhta Harun, ma kana abuki imra'a saw'in we ma kanat ummuki bagiyya. Seň dädeň telek adam dädi. Seň eneň zynakar dädi. Bu elindäki oglan näme diýip diýýär. Hezreti Bibi Merýem aleyhissalama näme diýýärler? Şeýle töhmet urýarlar, şeýle dälmi? Hum ala Merýeme buhtanan azima Kuranda ulakan töhmet urýarlar. Sen şun falan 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 bolupdyr, şu form dünýä getiripdir diýip töhmet urýarlar da. Mowlana rahmetullahi näme diýdi diýe? Eger diýdi diýe, Hazreti Aişa töhmet urlan bolsa diýdi diýe. Hop Bibi Merýeme töhmet urulda diýdi diýe. Ýöne parh bar diýipdir. Näme parh parh diýdi diýe. We kilahuma tahir, ikisi arassa, ikisi pak, töhmetden pak ýöne diýipdir. Ýöne diýipdir, welakin Aişa, Hazreti Aişa tezewwejet, ýene bolsa öýlendi diýipdir. Ýöne oglan dünýä gelmedi diýipdir. Ýöne Bibi Merýem öýlenmän oglan dünýä getirdi diýdi diýe. Haýsy güýçliräk bolýar diýipdir. Olam ýene dym-dyrs bile keplemän jaýy ýok-da indi. Muňa näme diýmeli indi? Ýamaşjadan ýaňky Rumyň patyşa ýene ýüzlendi diýýär adam. Indi başga bir zat tapdy diýýär. Näme? Onda hal kana nebiýukum ýagzu? Siziň pygambaryňyz jihad etýärdimi? Onda o jihad etýär diýipdir. Oham, fehal kana ýukatilu minel mukaddime? Özi leşgeriň içinde bolýardymy? Onda o bolýardy diýipdir. Fehel kâne ýentesiru, piruz bolýardymy? Onda piruz-da bolýardy. Fehel kâne ýuhzemu, şikest iýýärdim, o şikest-de iýýärdi. Şeýlemi baba? Onda ýaňky patyşa diýipdi, Ajibun, geň zat, nebiýun we ýuhazzemu, özi pygamber Hudaý tarapdan gelip ýene şikest iýdirilmeli, şikest iýmeli, bu näme form boljak zat diýipdi. Mowlana jogap beripdi, Ä ilahun we ýuslabu diýipdir. Siz Isa aleyhissalamy ilah diýýäňiz, Hudaý diýýäňiz, ýene dara atyldy diýýäňiz diýipdir. Bular ýene pygamber, piruz-da bolýar, şikest iýýär diýipdir. Näme aýyp başynda diýipdir diýýär. Şonluk bilen piruz bolup, yzyna çykyp gaýtdy diýýär.